Okey. Salamu aleykum gaderli dinleyiciler ve vatandaşlar. Şogun biz ayal maşgala şu çıkışı başlamakçı. Bu çıkışda men Sahra Hüseyinova hem de Olga Çarayeva gatnaşýar. Bizim fikrimiz bir näçe çıkışlar etmek hem de ayal maşgalalar, çağalar, mektep, gelecekde nähili Bilim. ütkeşikler bolsun, şo zatlar barada gürrüň etmekçi. Salam. Gaderli hormatly watandaşlar. Bizim şu Türkmenistan watanymyza gelecekki durmuşyny, ötüşini biraz jygam bolsa, goşanymyza goşmak isleýäs. Ýagny esasy zat bizim Türkmenistanymyzda bilim meselesi iýe galantyň, hemme zadyň düýbi, ýagny fundamenti diýerse, düýbi bilimden başlaýar. Haýsy ugra seredende ekonomika bolsun, medisina bolsun, haýsy ugdanam bolsa, ykdysadyýet bolsun, bilimden başlaýar. Birinji klasdan. Ýagny birinji klasdan hem öň. Buny çağlar bagyndan başlamaly. Şu hakda şuň bar. Senem bilýän zadyň aýtsaň, menim bilýän zatlarym aýtsam, belki goşar, belki watandaşlarymyň arasynda da aýal gyzlar çykyş etjekler bardyr. Ya bolmasa ýagny teklipler bilen hat ýazjaklar bardyr. Olaň pikirlerinden diňlär, goşmaçy zatlar goşmaly bolsa goşar. Şunki gurrumyzy şoň ýalyk dowam edýäsek diýenne. Men pikirimçe. Men elbetde köp zatlaryň gaýgysyny edýän, elbetde sizim köp zatlaryň gaýgysyny edýänsiň sebäbi men eje hökmünde hem 3 çağın eje hökmünde men pikir edýärdim. Bizim watanymyzda hem elbetde ula adamlar işleýärler, başga ýurtda işleýär, o zatlar barada gürrüň edýärler-de ýöne biz bärde çağalary, ejeler hiç haçan unutmaly däl. Sebäbi maşgalada eje hökmen nime çağalaryna näme nahar bermeli, eşik näme etmeli, o zatlar pikir edýär-de. Şoň üçin men bir Türkmenistanda ýaşaýan agalamyzyň birine ýazdym, e-mail berdim soraglar bilen. Olar maňa biraz nime beter uzaltmany ýazdy-da. Şu то есть он объяснил, извините, что на русском, детские деньги, декрет nähili tölenýär şoň ýazatlar aýtdy-da. Şeýde çağlar pulzat, dekret zatlar bolany büdjet edaralaryny işlese, aýal maşgala 112 gün hasaplanyp dekret tölenýär diýe. Ol pulam almak üçin pahirler ýani 13-16 ýazak bankomatda nowoda durýarlar. Her gezekde bir näçe pul çykarýandyrlar-da. Dogry ola, dogry hawa. Men üçin elbetde bu bir hili kynçylykda ýagdaýlar kynna. Men araz hususy edaralarda we daýhan härendeşi işleýän aýallara bular ýaly zady bermeýärler hem de bilmeýärler olar. Olara daşy şo o idarada işlemeseň 8-nji marta başlabam premiýa berilýär da işgär bolsaň. Ol oturan öýde turan nemeler bar, aýal maşgalalar bar, işlemeýänler. Olara men bilemem, berilýän. Ýok, berilmeýär. O zatlaryň baglygyny bilen oklar. Gynansak ýagdaý näil kaşaýarda pensiýa ýagdaýly ola 54 ýaşdan çyksaň bolýar, 4 tan çağaň bolsa 4 çağı, 4den ýokary çağı köp çağaly ene diýip hasap edilýär-de, köp çağaly maşgala. Ondan şolar 54 ýaşdan çykmak ruhsat berilýär. Men diýendim 20 ýyl, 25 ýyl moş munyň öňkü gurumlar. Häzir döwürde näil kaşaýar, habaryň barmy? Yok, men diňe şo çağalar, eneler bardy, pensiýa bardy, men takmen gürrüň etmedim ýöne men o zatlar gelder, belki bizi dinleyen adamlarım o zatlara jogap berip biler diýip pikir edýän. Hakda maglumat bar bolsa, belki bilýänler orada ýazalar.
Şu komentarlarda biz için katkı olurdu. Yöne son çağa pulu vardı misal için deydi 200 manat pul veriyor. Olam misal $9 oluyor da bari olsa. Olam 3 yaşa çenli töleniyor. 3 yaşa çenli. 3'ten tam ne etmeli? 3'ten tam da neme kak na ruski ne ulaka. Ne oluyor mu 3'ten tam? Bizde gülüyəsi yöne paxir adamlar nime razı olup yaşamalı oluyorlar da bağışlarsınız. Mehmet, bizin başka yurtlarda yaşap veremezsin, başka yurdun düzgünlüğü, kanununa layık, şolara layık fikir ediyse, ondan bizin o yurttan çıkıp kaydamazsan, yağdayını bilemezsen, bizin ağzımızı açıp dinleyemiz yok da, bu zatlar biz için bir indi adam derler, uğraşıp dursa, eşitip. Başka yurtlarda dinleyenler de ya okusalar bir yerlerden, gazetlerden, jurnallardan ya televizyonda olsun hayran kalıyorlar. Tamam, şey deyip yazdı, ol pulu almak için neçe dokumentler gerek. Şahada deydi hastahanlardan spravka, köp zatlara da pulu vermeli, o zatlar almak için. Sonra ol kart neme 2 aya geliyor. O kart tiz gelmek için pul alacak olsan yine üstüne pul vermeli. Sonra yazdı kıyskaçı şu sadık vardı. Biz şu zatlara da gürleşmektik. 80 manat tölenye sadık için. Her ayda mı? Sadece yazılmak için mi? Yok. Gidiyor sadece şunu 80 manat töleyer. Ay töleyi. Yer tapmağım kıyın. Her etrafta 5-6 tane sadık bağ olsa bağ. Çağa pulu neçe 200 manat. Sadık pulu 80 manat. O näme gale otady hiç galanda? 120 manat böyle. Eşik almalı, nahar almalı. Men sanap gördüm, men o zatı nimedemde men $9 şeneme 90 kron. Çağılam bir hepde, her hepde de bir edek nime 5-nji gün bu hadna günleri nime konfetat alyanna, men şeýdip sanayanna pully sanamda. O $9 bilen pahyla nädip ýaşaman kelläme gelen ok. Bular näçe ýyllap şeýdip ýaşap ýörler. Biz şolar ýaly. Şolar ýaly biz. Men şu yok. Başka misal için sen yaşap oturan yurdumda da şu çağaların pasobiyaları hakda bir kağıt gıytgaça görün versen ne gerek görýän? Her bir çağa 1150 kron töleýärler. Olam 115 euro diýe. Onun her bir çağa, ikinci çağa oje 250 kron pamam onun artık berýärler. Soňra 25 euro bolýar. Her bir çağa bilen 300 kron, 400 kron, 500 kron, 40-50 euro şeýle goşýarlar da. Näçe köp çağaň bolsa, şonça da pul köpel diýerler. 1150 kron, 1115 euro üstüne goşýarlar da şo pullary. Soňra dekretni pul sen işlendi. Misal üçin diýili 1500 euro pul alýanmasaň, şoň 80%-ni töleýärler. 1 ýyl. 1 ýyl töleýärler. Ýöne misal üçin kynçylyk görýän ýa pul bir zada ýetmeýän bolsa, öý tölegler bar, elektrik soňa zatlar pulun ýetmeýän bolsa, şonu hökümet sana pul goşýar. Şol dekretni pullardan, çağa pullardan başga şo öýüňläriň töleglerini tölemek üçin şu pulu goşýar ýene-de. Kömek berýär sana. Şoň üçin bärde aýal maşgalara, çağalara gowy seredýärler.
Ine şolar ýalyk edip Türkmenistanda da östürmeli. Biz ýeneleri seretmeli, çağalarını seretmeli, girdmeli, täzelemeli, girdmeli, düzgünleri bagyrsa olar girdmeli. Çünkü men pikirimçe köp zat girdmeli diýip düşünýän. Elbette üýtgetmeli zatlar käm. Ne biz sadikden başlasak da çağalar bagymyň başlasak 3 ýaşdan çenne, 2 ýaşdan çenni, 3 ýaşdan çenni çağalar eneler bilen öýünde oturýarlar, soň sadik tapsalara sadike berýärler. Çağatyn işe çykmak üçin. Bolmasa da dine dowam edip oturýarlar. Indi şu sadike berilende de näile köplenç çağatyny berýärler, ýerden akşamda alyp gaýdýarlar da. Şu öýlen bilem 6-laram 5-laram ýerden saat 7-lere tapşyrýan çağany. 8-de işe yetişmek üçin bolmasa 8-in ýarlaryny. Ondan şu akşam 4-de 5-e çenni çağı sadikde bolýar. Çağı gelin çağı sadikden gelin çağı ajyndan topulup öýüne nahar gözleýär. Kapydan girenen halajylyga topulýar. Zatlaryny dogry zatlar. Sebebi çağalyň 3 ýaşdan 4 ýaşdan geçen çağalar ýa burulap başlaýar. Nämetde çağalar wagyny ýani sadiklarda nahar berilen ok, miçsat beren oklarmy diýsen, dili gurulap başlan çağa ýa berýärler bolýan niýe kızgyn niýe getirýän naharlary. Ondan soň man kada alyp gidýärler diýe. Wagt boldy diýip diýe. Ýetişeniň şu kızgyn nahar sowadyp bilýärmi? Ondan sowamasa da ýetişmeseňem ýedine gitýär nahar. Bollum. Olar sen köp enekeler Dobrasovysna işläno. Dogry maýsam. Şu çağan inesi saňanan beren soň sen naharlamaly, hatça babarça tapar. Ладно, утром завтрак berýärler, 9-laň töwerene, 9-lara завтрак berýärler. Süýjül çay bilen çörek, men o döwrüň guruny diýen. Süýjül çay, çörek, üstümeski. Ýöne häzir olaýatlar ýokdur. Oňa düşünýän, ýöne umuman diýende, şu menüde bolmaly zatlar. Onu gün ortanam birinji nahar çorba hökmünde, ikinji nahar greçka bolýarmy, näme bolýarmy, ikinji nahar makaron bolýarmy. Ýöne o zatlaryň gelligi ýalam 15 minutdan ýygnaýarlar stoluň üstüne. O çağa iýdimi, iýmedimi, onuň çağa akşam gelende aç gelýärdi. Olar saatynymyzy Dogry aýdyp ber. Ýa men diýjek bolýan olar sadikde ılgap böküp näme dip oýnap ýören çağal olarda näçe hilde energiýa çykýar çağalarda bu zatlar mesul bol. Elbetde olar aç olar. Ýöne misal getirip bilen men gyýdym 4 ýaşyny. Sadece her gezekde maňa görünmeliýär näme ok näme iýdi näme içdi. Bularyň her aýda öýler plan edýärler. Çağlar iýmitin neme frukty, ýagady, owaşy, şolatlaryň nemesini tagamyny bilerýär, öwrenerýär. Neme pomidor, hyýar bolup şolatlar kesip goýýarlar. Nähildin soğan, sarımsak şolar goýýarlar, neme bir gapda goýýarlar, o çağlaryň öňüne her bir zaty dadyp görýärler, bilsinler näme zatdygyny. Öwrensinler diýip. Hemem nahary hiç saçan nemetmeýärler, aýyrma ta doýýança bolle iýjekdäl inni diýençe aýyrmaýar. 15 minut, 30 minut oňýan zat ýok. Wagt go, şolar ýaly etmeli. Çağa sebäbi haýalýan çağa bada. Haýalýa. Käbir çağı çaltyýa. Onuň şoňa görä hereket etmeli. Ol iýmedi, wagtym boldy diýip ýygnamallar. Ola birinçiden, ikinciden hem şu obrazowaniýa meselesini gozgasym gelýärdi. Bizim şu sadikden başlap, yani çağlar bağdan başlap obrazowaniýany berip başlamaly. Bilim berip başlamaly. Çünkü men bu dama şu pikir meniň şu ýüregimde bar, da şol obrazowaniýa girdmeli, sadikden başlap, yani bilim girdmeli. Çağlar ýöne ýerden barıp akşamga gidiyorlar. Hiç sat eden oklar, üç sat öwrenen oklar. Doğru aýtmaly. Bardyr şäher merkezi ýerlerde Aşgabatyň içinde bardyr nemeje sadikler, yani pedagogly datly okudýanlar bardyr, muzika dat öwredýänler. Ýöne o ýerlerinde şolar ýok.
Şonu hemme yeri yerlerdeki, etraflardaki, oğullardaki sadıkları da girmeli deyip men şeyle maglumat, yani men şeyle netice gellimde. Onun çağa eyyam 7 yaşını, 6 yaşını birinci klasa baranını eyyam harplardady öwrenip barsa, sanları öwrenip barsa, eyyam moğlumlara, yani mektep birinci klas, başlangıç klas moğlumlarını ulu kömek şol. Kömek tebebi men özüm hakdaydymdy. Obada önübesinde men. Oban çağat bolamsoň sadiktat bar diýeni. Onun men deň duşlarym hemmesini şu ýyl sentýabrda okuw alýarlar, men almadylar. Näme üçin men sentýabrdan toňda bolan şoň üçin almadylar. Menim aglap eňräp papkam hemme datmym taýyn. Bulan ýerden düşýän gidýän mektebe girýän, sen familýaň ýok diýip men çykaryp görelerdi. O köçämiň o başyna da neme ýakyndy da mektebim köçäm görünip durýmydy. Ona menim gidýän bular bilen okuwtaraňyň ýydyma gaýdýan bular bilen. Täze men apişken aňyrtynda durýardym. Aýagym aşağı boýam gidijek bolany, aýagym aşağı kirpiç goýýardym-da şu apişkeden teredip harpa öwrenýärdim şolar bilen bile. Indiki baramda meni ýa-hem dat bilýändim, maňa dyklam dälim. Onun diyecek bolanlarym şu çağlar bagyny öwrenip barsak bu biýem sen özüňi birinciden çağa özüni neme duýan eken, arkaýyn duýýa. Gorkmaýa. Bilen klasa geçenede gorkmaýa, çağa hemme dat iýen bilýär. Şoň ýalyky terbiýetçilik işlerini iýem sadykda geçirmeli. Misal üçin goý gruppa bolsun. Yani birinciden ingliz dili mugallimler bar. Başlangıç klas mugallimler bolsun, pedagoglar, psikologlar, olaryň hemmesine de iş tapyp boljak. Sadiklerle şoň ýalyky bilim ýöredilse, yani образовательный sadikler şeýle ýöredilse, ondan olary da iş tapyp boljak mugallimlere. Oturan yaş birden studentlere iş tapyp boljak da, bilýärmi? Fransuz dilini okutýan studentler bar. Sadiklerde şolar ýalyky dil gruppa bölseň has gowy. Ene sattasy mysal üçin ispan diline beresi gelýärmi? Bersin ispan diline gruppaň içinde 10 san çağa, 5 san çağa ödüm neme gruppalara birinciden gruppalara bölmeli. Näçeden gruppa bar bolsa, fransuz dili bolsun, ispan dili bolsun, ingliz dili bolsun, olary ýokman harp öwretmekden şu ingliz dili mugallim bolsun ýa fransuz dili mugallim pedagog bolsa, gelsin şu klasda 1-2 saat sapak geçsin ingliz diline gurulýarmy. Diňgisiz, yani arasyny kesmän şu ýankyýaly öz diline, ene diline gurulama. Şu dille gurulýasyn çağa diýýänler çağalykda neme ýaly bolýar. Gupka diýilýär. Pasy duýulýar. Şey diýerler de kak sponge. Sorp bolýar özüne gerekli datlary neme beýnisine. Şu çağa näçe ýaş dili öwredip başlasaň, şonça siňip bolýar, şonça da neme bolýar. Effektiwni bolýar. Birinciden. Ikinciden hem ýanky gruppalarda bir dillerden başga da yani muzika dat bolmaly, muzikalny uçilişany oturan studentler var, konservatoriýany oturanlar var, bular da iş tapyp bolýar. Bilýärmi? Bular ýankyýalyk işlep üçin edip bolýar. Ýankylar ökman gerek bir gruppada 10 tane çağa bar bolsa, misal üçin getirýän. 10 tane çağa barda şolaň 5sine bir eneke gerek. O образование bermek üçin, şu effektiwni bolmak üçin 5 çağa bir eneke bolmasa bolanok. Olanyň bir sürü neme ýal bolýar. 15-20 çağany bir gruppada saklaýarlar. Onda bir tane enekesi var, bir tane terbiýetçisi var. Terbiýetçi bilen eneke başga. Meň düşünjem boýunça başgaça. Eneke ýani siýeni demetini süpürüşdirýär arasaly eneke. Terbiýetçi var, terbiýe berýär. Ýöne ol terbiýetçim telefon oýnap oturmalylar. Sapak wagtynda terbiýe bermeli bolsa terbiýe bermeli. Şoňa Sistemana çok bolýanda men sadece gatnamy ýöne biz men mamam bilen babam bilen önübüsümde men ondan gyzykly geçdi günlerim. Men biz Orsiýada gelemizde sadikde işledim ýani bolup.
Sovet wagtda şoň ýaly men nime joralym zatlarym aýdýardy. Bir nянечка öle bir vaspitaciýony ol diňe pedagogik nimeni berýärdi. Nянечка diňe nahar zat bermek, ýatmaly, durmaly, oýnamak şoň ýaly zatlary. Nime pedagog bolsa vaspitaciýny diňe şu pedagogik nimesini terjýärdi. Ýöne olam men pikir edýän pedagog iki sany bolmaly. Täbi 20 çağa bolsa da 2 sany pedagog, täbi 20 çağa bir pedagog nime kömek edip bilmeýär, kynmaly. Täbi çağalar oturup bilenok bir ýerde, her bir 5 minut men gyzym 4 ýaşyny men ona hem ingliz dilini, hem türkmen dilini, hem orus dilini öwredýän oturup bilse bir 15 minut 20 minut oturýandyr. Çağalar ilmidem gyzatlar ile oyun oýnatlar gelýär. Bilenoklara udok mahal bir 15 minut maksimum oturup bilýärler. O yaşlarda mektebe gitmek käler diýenler. Ne şu gyzym sadece gidýär, o taýda mesal üçin tokoýada gidýärler. Olar öwredýärler, güzde tokoy nähili bolýar, ýazda nähili bolýar, yapraklaryň renklerini, nähilden kömelek ip bolýarmy, ip bolanokmy o zatlary öwredýärler. Soňam surat çekýärler, bular şu gören zatlaryny çekýärler, yapraklary ýelmeşdirýärler. Glina näme palçyk bolýarmy? Glina palçyk bolýar. Palçykdan bir zatlar guran kişi bolýar näme şu nimesin etjek bol formalaryny köp zatlar edýär, aýdymlar diňleýärler. Hemen mara her bir çağdan soraşýar sen nireden diýip, haýsy ýurtdan diýip. Ol çağlar soň internetde seredýärler, şoň baýdagyny çekip ýa bolmasa ýelmeşdirip öz suratlaryň ýanyna goýýarlar. Menkine näme Türkmenistanyň baýdagyny goýýarlar. Şu köp taraplayın çağını östürýärler de ne daşlar urtlar şeýle. Köp taraplayın çağını östürýärler zoologiýadan bular iýem bilim alýarlar çağlar nimedeka sadykdaka haýwanlary geçýärler suratlaryny goýýarlar. Haýsy haýwan näme, haýsy haýwan ot ýa, haýsy haýwan imi, haýsy haýwan nemeler näýlik şu näme diýsem kam şu umumyň başlangıç zoologiýadan zatlaryň başlangıç bilimi berýärler. Ýagny ýeňiljek. Öz ýaşyna göre. Mektepde başlany şu ogullarym başlany bärde Şwetsiyada barada diýenler. Kagyzy doldurmalar. Adyny nime girdejin şoň ýazatlar töleýärler de käbir zatlary. Şonna yazmaly nähil diýen haýsy dilde gürleýämiz öýde. Şu taýda ýazýan. O bärde de bar bol. O zady soňam mugallim isleýäňiz ene diliniz eneme şu mektepde de öwrensinmi diýip şu soragam goý menem hä diýen. Bunun gidýärler şu mugallim tapýarlar, baý bolsa şol şäherde. Kömek edýärler de tapmany. Doğru, şu men diýjek bolýan adam ýene bir wajyp bir meseleni aýdyn, şu obrazowaniýa barada çağlar sadygyny, ýani çağlar bagyny. Bir ýani palçykdan dat ýasamak, surat beýle, muzika, dilleri, ýani ispan dili, olardan başga, zoologiýa ýani predmetlerden başga biziň şu nämäni girizmeli. Obrazowaniýa sadykdan başlap gruppa, отдельный grup etmeli. Yani azıcık fiziki taraftan iyi de galen çağlar var. Fiziki taraftan. Kimin müşsası, ayda oturmayın sana müşsalar goşakları bolýar, ya kimdirak müşsalar bolýar, ýüre bilmeýänler bolýar, dili peltekleri bolýar. Olar üçin отдельный grup etmeli. Physical therapist diýäs biz. Ya occupational therapist diýäs biz. Şol dili öwretýänler, ýani speech therapist. Reç vardı, dilini goýmak vardı. Rus dili ýadyna çykypdyr şoň logoped. Logopedem şondan başlamaly, ýani physical terapi ýani şondan başlamaly. Fiziski neme berip, ýani beden terapi aljak bir 20 minut bolýarmy, 30 minut bolýarmy. Bu ýerdäki ýani Amerikadaky çağlaryň детский ýani sadyklarda edilýän goýulýanlar 30 minut şu ýerde galen çağlary 30 minut
physical therapist, occupational therapist, speech therapist. Şolary hepde de 30 çağalara goýýarlar. Olary hökümet töleýär. Berde şeyle. Atas töläni onu hökümet töleýär. Sebäbi biram neme girmeli. Şu çağa kimdirak çağalara meditsina tarapdan strahowkadan berilmeli. Şol strahowka ýa-ni uçiçilleri, mugallimler bar. Okudýan ýa-ni speech therapist we neme. Şu orçça logoped bolsun, ýa-ni beýleki massajist bolsun. Şolaryň hemmetini töläp durýarly. Insurance diýilse biz strahowka, medisinsk strahowkasy şolar şonu tölemeli. Ýa-ni onun memesini. Ola ýam azakany medisina diýişler. Berde ýöne başgaça berde o zatlar şeýle bolýar. Her bir mektepde şol adamlar eýem işleýärler. Şeýle beýle. O strahowka girdi, oňa zat ýok. Olar eýem aýlyk alýarlar her ay. Öz pullara mugallim ýa logoped zat bolsa pul alýarlar. Şu mektepde hemişe işleýärler. Berde birazcık başgaça. Ol neme hökümet berýän bolmagy mümkin. Hökümet berýär elbetde, pul berýär, pul berýär. Her bir mektepde kurator bar, psikolog bar, medistra bar. Olaram her ay pul alýarlar da berde. Dogry. Ana şolar ýalan şunki ýa belli eden zatlarymyz men pikirimçe şu obrazowaniýaň iň başlangyjy ýa-ni fundamentine şu zatlar girmeli düşünýän. Meniň etjek teklifim mana şolar ýaly. Hökman çağany baştan terbiýelep başlamaly. Baştan başlamaly hemme zady. Mektebi 10 klasy butarandan soň dile öwrenjek bolsaň ol aňsat düşenokdy. Meň pikirimçe. Şoň üçin çağa ýaşlykdan başlasa gatgy köp zady. Biram ýanky kimli çağlar barada baştan nimetsin aladatyn etsen olar ýüre bilmeýän agsap toğsorak bolsa gowy nimedik diýerler fiziski ýagny fizioterapiýa diýerse biz şu daptara mektep sadykda geçirýärler berdi. Ana şolary mundan gowlaşyp diýerler bilýärmi? Ama işte gowşaklar bar, ýa-ni Men rus dilinde deyin, то есть так получается, если так вот взять коротко, да, нашему, если все, что ты вложишь в ребенка, с самого детства, как рождается, вот таким же он вырастет, получается. И если с самого рождения не дашь ребенку все, что нужно, потом невозможно говорить, а вот почему он такой или почему это так. Ребенок должен с рождения получить все. От государства, от родителей, от общества. Вот. Да, это правда, это правда. Çağa goýan, ýani näçe şu çağa berbilsen, bilim bolsun, näme bolsun berbilsen, başga bilimiň daşynan mektepden daşaram fiziski ýani sportlara berseňem, plavaniýa diýä, futbol diýä, şahmat bolsun, boks diýä, näme berseňem seniň şol her aýda beren pullaryň edil banka goýan ýaly. Şotuňa pul goýup oturursaň her aýda. Şolar ýaly ýa-ni ol adam gelecekde, ýa-ni o çağa gelecekde onsaň seniň kapilka diýen ýaly bolýar. O çağa soň sen onuň soň ýa-ni hantama bolup bilersiň bir döwüm çöregi ulalan soň. Ene satasy günü diýenne çağından soň bir döwüm çörek hantama bolup bilersiň. Ýa-ni baştan goýsaň, ýa-ni harjetdeňde çağın bilimini. Yok, umuman bizim hökümetimiz eger näme ýetkiçlikler bolsa watanyna ilk pikir etmeli zady şu maşgallar, enatalar, olam çağalary sebäbi biz şu taýdan başlamaly. Ullaryň näme etmeldikleri uje belli da geleceğimiz üçün şolar üçün biz näme gowdurmuş gurmaly da sen diýen fundament. Şonu şu taýdan başlamaly. Sebäbi olar o çağajyklar bizim geleceğimiz. Şoň Tagadymydan gije tawr ýarym tagada gürleşdik neme däýilmi?
Nime deyip, bolla deyip son devam ederse olmasa bize menne şu dinleyecek adamlardan belki maslahat verirler bize koşmalar ayırmalı atpa orada her kim gördüğünün menyanyasını aydar, fikrini aydar, boş dağıtları boşup ayırmalı dağıtları ayırıp her kimde bir nime oluyor da biliyor musun? Her medeni dasırıp yaşap verilmesin köp görüyorsa, uğranıyorsa şu dağıtları biz alıp Türkmenistan'a aktif şu dağıtları şu tayda edecek oluyorsa dünya derecesini ösürüyor. Türkmenistan dünya derecesini östürmeli. Ol başlamalı adam fundament şu sadikten başlamalı. Ne men aytacaklarım şu. Biliyorum bizim neme temalarımız kan ihtimal olsa näçe taýyklap gürläp bilýär. Ýöne biz ýuwaş-ýuwaşdan başlaýly. Soňra başga adamlaryň teklipleri vardır, pikirleri vardır. Şolarym dinläýli. Soňra gelecekde odaklary barada gürrüňýärli. Bolýar onda. Öğrenmenekler. Şu gepleri. Öğrenmenekler. Sağ olun dinleyenler için. Tabii birim yeni bir zat şu eğer interview ne yani komentarlarda koysalar inniki temani nem hakda dinleyenler yani morsa ne şu hakda da komentarya koysalar bir zaman şu hakda işler yani. Bir de çünkü man hakdalar hem girmeli zatlar var olsa ütketmeli zatlar var olsa bunlara maysınlar. Böyle. İnniki bizim mesele esası meselemiz şu çağları eneleri korumak şu hakda. He. Sağ olsun. Hoş kalın.